Üçüncü parada üçüncü paran ahirki seffelerine Ali İmran mübarek surada Kur'an-ı Kerim'de Euzubillahimineşşeytanirracim ve iz ahazallahu mîthâkan nebiyyîne lema âteytukum min kitabin ve hikmeh thumma câekum rasulun musaddikun lima ma'akum letu'minunne bihi ve letansurunne. Manası şey, Allah Teala vaade allı peygamberlerden Hazreti Adam'dan ta hateme çeli tamam peygamberlerden ahd allı mübarek 81. Ali İmran suresinin 81. ayası. Öňüňizde var tercümeli Kur'an-ı Kerim'den okap göramaly. Tamam peygamberlerden ahdalli. Siz peygamberlere Allah peygamberlik berdi, ilim berdi. Eger şu peygamberliğinizin içinde Muhammed peygamber aleyhissalatu vesselam de gelse, siz hemmeňiz boýnalýaňyz mı şoňa iman getirersip? Tamam peygamberler aýdypdyr, biz şoň ýzyna düşersip. Meselen Musa peygambere da aýdygyllar. Ey Musa peygamber, sen bir peygamber adam. Allah sana peygamberlik berdi. Inni Muhammed peygamber hamana sen zamanında gelaýsa Allah şon peygamber etip iýberse, sen şoňa iman getirmek wezifeň, sen şoň ummaty hesap bolmaly ha. Hawa bolýa boýnallym ya Allah diýipdirler. Ve iz ahazallahu mîthâkan nebiyyin. Her peygamberden Allah ahd alpdyrdy. Ine bilah bir wurrun boldy. Hazreti Adam'dan ta ahir peygamber etdi. Her peygamberden ahd alınıpdyr. Hatta Hazreti Adam'a da aýdylypdyr da. Sen evlatlygyňdan biri Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselam şu mahal gelse ýzyna düşerilipdir. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın şarafeti abi. Şundan çürüyüm aýtýarlar, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam alem jahanın peygamberi dip. Hazreti Adam'dan ta kıyamata çeli dip. İkilenci wurrun. Şu wurrun näme dip agzap berenim öwrak süýşlik belli bolar. Yine Kur'an-ı Kerim'de Deslapkı paran arasından ortasından geçende وَلَمَّا جَاءَهُمْ كِتَابٌ مِّنْ عِنْدِ اللّٰهِ مُصَدِّقٌ لِمَا مَعَهُمْ وَكَانُوا مِنْ قَبْلُ يَسْتَفْتِحُونَ عَلَى الَّذ۪ينَ كَفَرُوا إِنَّ يَهُودْ اِقْتَتَلُوا ودعوا عند ذلك اللهم إنا نسألك بحق النبي الأمي الذي وعدتنا بإخراجه في آخر الزمان إلا نصرتنا عليهم وكذلك كانوا يصنعون يدعون الله عز وجل فينصرون على أعدائهم كذا في تفسير ابن كثير وغيره. Şimdi mübarek ayetin bir manası şey. Yahudlar önkü ümmet peygamberimiz dünya gelmeke. Bir kavminin ceng dellerini doğa etýänmişdikle savaş meydanına girecek bolarlaryna. Hudaya ahir zamanına bir peygamber sen iyi verecek. Ahirki peygamberi iyi verecek. Şoň hormatyny bize kömek ber ya Allah diýip doğa etýänmişdikler. Ine şu wurrunda Kur'an-ı Kerim'de var. Ine bir de önkü ümmet peygamberi agzaýanmışdyk. Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselam. Inne mundan açygyrak inni peygamberimiziň sözüne geleyli. Qultu ya Resulallah mata kunta nabiyyan? Qala sallallahu aleyhi ve sellem ve Adamu beyne'r ruhi vel jasad. Sahabalan mir peygamberimizden sorapdyr ya Resulallah sen haçan peygamber boldun diýip.
Sahabalan bir Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'dan soraptır, sen haçan peygamber boldun dip. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam cevap beripdir, ve Adamu beyner ruhi vel cesed. Atamız Hazreti Adam palçıkta qurip yatıydı, hazır can merilmepti, men peygamberdigim asmanını gurrun boldudu dipdir. Ine açıqraq diýenim şu bir. Sen haçan peygamber boldun dip soran sahabalan biri, Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, ve Adamu beyner ruhi vel cesed. Hadisun sahih. Hazreti Adam'a can verilmekti, yöne süýünüp ýatydy dipdir, palçığı gurip. Geçen hefteki gurrunda, geçen hefte ýirek ýetipdi gurrunumuz. Hazreti Adam'ı Allah Azze Celal surat berip yatırıpdy ve Hazreti Adam canin mani 40 yıl ya 40 gün süýünüp gurip küýde ýanyk bişmedik küýde ýaly bolup häzir ýatydy. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'dan soralypdyr, sen haçan peygamberlik berildiň diýip. Şonda ey cemaat şunu aýdyn, şu okuyan mübarek hadisimi tamam firqahay İslami, tamam musulmanlar, tamam ulamalar kabul etýän zada. Bir adam şunu yok bu jerek hadis däbi diýse, onda sawady da ýokdur, ilmi da ýokdur, şahat akıllı ýok bolsun. Bir tamam firqahy İslami kabul etýän zada. Adam atamız canin mepti palçık qurip yatydy, men peygamberdim diýipdir. Inni soragy ile ýani nämeşe? Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ýani 5 ýyllap ýaşaýyşyny aýtdyk, 1400 ýyl mundan ozal bolupdyr. Manasyny aýdyp berelim. Qala al-allama ibn Kesir ve amma fil mala'il a'la فقد كان أمره عليه الصلاة والسلام مشهورا مذكورا معلوما من قبل خلق آدم على نبينا عليه الصلاة والسلام كذا في البداية والنهاية. Yani Hazreti Adam yaradılmaka feriştelerin arasında yerwen yaradılıptır, feriştelerin arasında gurrun bolýanmışdyk. Bir Muhammed deyip aleyhissalatu vesselam Allah'ın bir söyün bendesi bar deyip gurrun bolýanmışdyk ki inni yaradılacak, peygamber boljak öldü deyip. Başka peygamberler agdalmayanmış. Bir takdirde var, takdirde yazıkmıştık da, takdirde hemme peygamberler var, takdirde sen menne var, sen men gurrunumuzda var. Takdirde hemme peygamberler kadanın içinde barahim. Yok, asmallarda gurrun bolýanmışdyk. Hazreti Adam halk bolmaka. Bir neçe ulamalar aýtýanlar, riwayetlerde bar dip, Hazreti Adam halk bolmaka arşın sütüllerini cennetin içinde, cennetin kafsına la ilahe illallah Muhammed Resulullah yazık dip. Ahirki mübarek hadis Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın derman sözünü şu barada aýdyn. O ham geçen hefteki gurrundan ki şeytan Hazreti Adam'ı def maskaret ýanmışdyk, on dersini aýdaryn inşallah. Qala sallallahu taala aleyhi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem kuntu awwalan nabiyyin fil halqi ve ahirahum fil ba'si. رواه البغوي كذا في البداية والنهاية لابن كثير. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, peygamberlerin içinde en awwelin yaradylan mennipdir. Peygamberlerin yaradylany awwel menniye ýene ýanky gurrunda. Yaradılmağı gurrun edilen awwelin peygamber menniydi. Yaradılmağı agzalan awwelin peygamber menni. Şimen aýtýan manam bir sada manaý ki uly millet düşünjek. Muň çuňyrak manasy, güýçlürek manasy, aňyrdakrak manasy bir wagt bir alim adam aýtsa, muň başga bir manasy bar ahim diýse o dogurdur aýtýan kefi. Gowkulak asyp görseň şerigat töwere aýdyp berse.
Şay diýen gurrunun bir umumluk uly millet düşünür ýani Nebi Ekrem aleyhissalatuň manasy aýdan sözüniň ki bu aýdylýan mana ýalňyş däl, iştibah däl, galat we hata däl. Ine sada manasy şi. Kuntu awwalen nebiyyin fil halqi. Peygamberliň içinde yaradylmasyny awwal agzalan peygamber mennipdir. Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselam. Hazreti Adam halk bolmaka gurrun bolýançlykda asmanlarda. Bir Muhammed atly, bir Allah'ın bendesi, Hudaý Taala'ň dosty, bir beýik insan, beýik bir mahluk bar dip. En agzalan awwal mennipdir we ahiruhum fil ba's. Emma peygamberlik edip iýerilenne en peygamberliň soňgusy etip Allah meni iýerdi dipdir. Khatamun nebiyyin, a'zamul bariyye, akremul bariyye, hayrul bariyye, tajul enbiya, seyyidul murselin Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselam. Bu gurrun aýdanyň geçen hefteki gurrun şundadyr ki Hazreti Adam palçykdan yaradylyp, suw guýulyp, palçykdan türkmençe düşündirjek bolup aýtýan loqurmanan talatdan geçip arassa suwuň loqurmanan daha o hafa suwuň bizim görýärlemi hafa suwuň loquru ýok. Arassa suwuň loqurmanan tilinin hama diýe araplarga hama immesnun loqurmanan tilinin geçip suw guryp süýnüp ýatydy. O Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın da bir aýdan sözü var. Men peygamberdim şo ýagdaýda qada diýip ýöne din amanat, din wezifesi aýdylman galmasyn diýip Hudaý berdiginden açyklap hyzmatyňyza ýetirdigim boldy.